İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşler. Men sizin şugunki programa goşulyp bilýäniňizde ören şat. Ýadyňyzda bolsa geçen gepleşigimizde biz İsa Mesih barada edilen peýgamberliklere seredip geçdik. Biz bir näçe programmalar bile şu temada köp zatlary öwrendik. Ene men şu ýerde öwrenen zatlarymyzyň üstü bilen İsa Mesihiň hakykatdan hem Hudaý tarapyndan iyi verilendiğine iman etmeniz için men şu ayetler bilen paylaşýan. Sizin görüşüňiz ýaly men şu ýerde paylaşýan ayetlerimň hersi Hudaýyň sözi. Men sözüm däl ýa-da başga bir insanyň aýdan sözi däl. Eýsem bu şol İsa Mesihiň mukaddes ruhy tarapyndan ýalkanyp şol Hudaýdan gelen sözler. Ene bu bize şugunky durmuşymyzda berilen şu hakykatdan hem şu zatlaryň bolup geçenligi barada şaýatlyk etdi Hudaýyň sözi. Ýadyňyzda bolsa men geçen gepleşigimizde Zebur kitabynyň 67-nji babynyň 19-njy aýatyna şol İsa Mesih göge dolananyny barada edilen peýgamberligine sizin bilen seredip geçdik. Gelin ýene-de şoňa şugun seredip geçelim. Sen ýokary belentlige çykanyňda ýetirleri öz ýygyňa düşürdüň. İnsanlardan hatda bitawyllardan sen ya Rab Hudaý paç hıraç aldın. Sen enni biziň aramyzda ýaşaýarsyň diýe. Ene şu ýerde edilen peýgamberlik İsa Mesih bu dünýä gelmedenden öň edilen peýgamberlik ene şol İsa Mesihiň göge galyp şeytandan üstün bolanlygy barada edilen peýgamberlik bu. Ene siz bilýäňiz şol İsa Mesih haçta ölýänçe ölmedenden öň bilen tegem günäli insanlardyk. Ýöne şu wagt şol İsa Mesihiň haçta ölüp biziň üçin öz janyny gurban edenligine iman edip ýaşasak onu biziň Hudaý bilen aramyzdaky gatnaşygymyz dikeldilen. Ene şol erim bagynda şeytanyň howanyny aldyp salyp Hudaýyň planlaryny bulaşdyranlygyny siz bilýäňiz. Ýöne şeytan şu ýerde üstün bolan ýaly görünse-de Ton Hudaý öz ogly İsa Mesih'i şu dünýäge berip ýene-de şol insanlar bilen Hudaýyň arasyndaky gatnaşygy dikeltdi. Ene şu barada berde peýgamberlik edilip otur. Zebur kitabynyň 67-nji babynyň 19-njy aýatyny şol aýdylyp otur. İsa Mesih şu göge galdy. Şu göge galmaklyk bilen eýem bize şeytanyň üstün etdi. Hemem şol bize başga beýleki düşmanlarymyzdan, şu şeytana degişli bolan arwahlardyr, jynlar, beýleki ruhlardan hem biz üstün etdi. Haçta ölüp göge galmagy bilen. 3 gün ol ölüp soň 3 günden soň dirilip bize täze ýaşaýşy görkezdi. Enne ol biziň aramyzda ýaşaýar, biziň kalbymyzda öz mukaddes ruhunyň üstü bilen ýaşaýar. Ene şu aýatda görüşmedi ýaly ýetirleri ýygyna düşürdüň diýe. Göge belentlige çykanda ýetirleri öz ýygyna düşürdüň diýe. Şu ýetirleri ýygyna düşürdüň diýmeklik bu söwüş meýdanyna söwüşde üstün bolan şa barada gurrun edilýän ýaly. Siz bilýäňiz näçe ýetirler alyp gitdi eger şol bir padşa söwüşde bolan şalary bilýäňiz o beýleki birinden üstün bolsa baryny ýetir alyp gidip oturlar. Edil berde de şu İsa Mesih haçta ölüp 3 günden soň dirilenne on şeytandan hem on hükümdarlygyna bar zatlardan biri üstün edip şu söwüşde üstün bolanlygymy bize görkezip otur İsa Mesih üstü bilen. İsa Mesih şeytan bilen söwüşde üstün boldy.
ol gaty üstün tövüşdi, üstün bolan şa. Şonu peygamberlik etdi şu ayet. Yine de şol Zebur kitabının 67-nji babyna edilen peygamberliğin täze ähti. Efesler kitabının 4-nji babynyň 8-nji, 13-nji ayetlerine amal bolan peygamberlik bide görkezilýär. Munuň üçin mukaddes ýazgylarda şeýle diýilýär. Ol ýokary belentlige çykanna ýesirleri özi bilen äkitdi. İnsanlara peşkeşler berdi. Eýsem çykanna diýen söz nämäni aňlatýar? Bu Mesih ilki aşak yer ýüzüne inendigini aňlatmaýarmy näme? Aşak inenne tutuş älem jahany doldurmak üçin gökleriň gögüne çykanna oldur. Ine özi käbirlerini resul, käbirlerini peygamber, başga birlerini hoş habarçy, öwrüdüji, beýleki birlerini ýygnagyň çopallary edip belledi. Olaryň wezipesi Hudaýyň halkyny oňa hyzmat etmäge taýarlamakdan we Mesih bedeni bolan imanlar ýygnagyny berkitmekden ibaratdyr. Munyň netijesinde hemmämiz imanda bir bolup Hudaýyň ogly Mesih Mesih barada gurun edilýär. Täze ähti bolsa bu at Hudaý tarapyndan saýlam seçilen diýmekligi aňlatýar. Şol İsa Mesih'i tanap bilip ol ýaly doly kämillige ýeterdiýär. Ene şu Efesler kitabynyň 4-nji babynyň 8-nji 13-nji ayetlerini görüşimiz ýaly Zebur kitabynyň 67-nji babyna edilen peygamberlik amal edilen. Hudaý könähti wada beren peygamberliklerini täze ähti amal etdi. Ene şol Efesler kitaby aýdyp otyr bide. Ýene de şol ol ýokary belentlige çykanda ýesirler özi bilen äkitdi diýär. Insanlara peşkeşler berdi. Bärde şol İsa Mesih'iň şeytandan üstün bolan şah hökmüne suratlandyrylýar. Soň ol biziň her birimize ruhy peşkeşleri berdi. Şol biziň öz ýygnaşyklarymyzda birek-birege hyzmat edermiz ýaly biziň her birimize ruhy peşkeşler bar. Şo barada gurrun gitýär bärde. Ol şol İsa Mesih'iň eýam öz merhametine göre biziň her birimize şeýle ruh peşkeşleri berip şol ýygnaşykda beýleki öz dogallarymyza hyzmat etmek üçin berilendigini bize ýatlatýar. Ene bärde eýsem çykanna diýen söz nämäni aňlatýar diýip Pawlus bizden soraýar. Ýokary çykanna, belentlige çykanna. Bu nämäni aňlatýar diýär. Bu şol ilki aşak yer ýüzüne inendigini aňlatmaýarmy däme diýär. İsa Mesih'iň aşak yer ýüzüne inendigini aňlatmaýarmy? Aşak inenne ol şu dünýäge gelende tutuş älem jahany doldurmak üçin geldi diýär. Gökleriň gögüne de çıkanam ol diye. Ilki bu yere gelip haçta ölüp bizim günahlarımızı öz üstüne alıp soňam göğe kaldı. Ine şol Mesih'iň beýleklerin käbirini resul etip belletdi diye sizin araňyzda siz bilýäňiz käbirlerin peygamber, käbirleriňiz hoş habar çetdol. Ene käbiriňiz öwrüdüji, Hudaýyň mukaddes sözüne öwretýänsiňiz, öz ýaşaýan ýeriňizde birek-birege şeýle hyzmat etýänsiňiz. Käbiriňiz bolsa aýdym aýtmak bilen hyzmat etip bilýäňiz. Beýlek käbirlerini bolsa ýygnagyň çopallary etip belledi diýär. Ene şularyň hemmesi Hudaýyň merhameti tarapyndan bize birek-birege hyzmat etmek üçin berilen peşkeşlerdegi bize ýatlatylýar. İsa Mesih şol göge galandan soň biziň her birimize öz merhametine göre peşkeşler berip ýygnaşygy ösdürmegimizi bize tapşyrýar. Ene şonu biz görýäs. Şeytandan bizi üstün etdi. Şeytanyň hökmünden bizi halat etdi. Indi biziň özüne hyzmat etmegimizi isleýär. Her birimiz özümize berilen mukaddes ruhyň üstü bilen bize berilen peşkeşlere göre biz Hudaýa hyzmat etmeli. Olaryň wezipesi Hudaýyň halkyny oňa hyzmat etmäge taýarlamakdan we Mesih'iň bedeni bolan imanlar ýygnagyny berkitmekden ibaratdyr diýär. Size Hudaý ýolbaşçy hökmüne peşkeş beren bolsa, onda şonu siz öz maksadyňyz üçin ulanmaly däldi. Eýsem näme diýär? Hudaýyň halkyny Hudaýa hyzmat etmäge taýarlamak biziň borjumyz. Ýolbaşçylar hökmüne, başçylar hökmüne. Şeýle Mesih'iň bedeni bolan imanlar ýygnagyny biz berkitmeli diýär.
Biz şol etýän hyzmatlarymyzyň üstü bilen birige nähili goldamaly, nähili uruklandyrmaly, şol imanlar ýygnagyny nähili berkitmeli. Şo barada biz oýlanmaly öz durmuşymyzda. Ene 13-nji aýatda diýär, munyň netijesinde hemmämiz imanyna bir bolup, Hudaýyň ogly İsa Mesihi diýär, tanap, bilip, onun ýaly doly kämillige ýetersiýär. İsa Mesihi tananmyzda biz doly kämillige ýetip bilýär. Ene şol Mesih sözi täze ähde näme aňlatýan eken? Hudaý tarapyndan saýlanyp seçilen diýmegi aňlatýar. Ene bu İsa Hudaý tarapyndan saýlanyp seçilendigini bize görkezýär. Ene biziň esas maksatymyz şol İsany tanap bilip, şol İsa Mesih ýaly doly kämillige ýetmegimizi Hudaý isleýän ekeni. Yine de ene biz bir näçe şol peygamberliklere, İşa peygamberinden peygamberliklerine seredik geçtik sedim bilen. İşa 53 hem başga da bir näçe ayetlarda sedim bilen şoňa seredip geçtik. Ene men şu gün yine de Yermeya şol İsa Mesih barada İsa Mesih doğulmadynyň öň 600 ýyl öň şu peygamberligi nähil peygamberlik etdi. Özi yaşap geçen döwrüne. Şoňa hem men şu gün sedim bilen seredip geçmekçi. Yermeya täze ahd barada ol şeýle diýdi. Şol İsa Mesih bilen ediljek ahd barada öňünden şonu görüp öz ýaşan döwrüne bize şunu aýan etdi. Ene bu Yermeya 31 hem 31-nji 34-nji aýatlar. Rep şeýle diýär. İsrail we Yahuda halky bilen meniň täze ahd baglaşjak günlerim hökman geler. Bu ahd meniň olaryň ata-babalaryny Müsürden çykarmak üçin ellerinden tutan günüm bağlaşan ähdim ýaly däldir. Men olaryň hojaýyny bolsam da, olar şol ähdimi bozdular. Muny rep aýtýandyr. Rep şeýle diýär. Emma ol günlerden soň meniň Israil halky bilen baglaşjak ähdim şudur. Men kanunymy olaryň içine ornaşdyryp, ýüreklerine ýazaryn. Men olaryň Hudaý bolaryn, olar da meniň halkym bolar. Mundan beýlek hiç kim öz dostuna ýa-da öz doganyna Rebbi tanaň diýip öwretmez. Çünki olaryň uldan kiçe hemmesi beni tanar. Men olaryň etmişlerini bagşlaryn. Gaýdyp günälerini ýatlamaryn. Muny rep aýtýandyr diýär. Ene bu Yermeya 31-nji bab, 31-nji 34-nji aýatlaryna İsa Mesih şol 600 ýyl öň İsa Mesih'in doğulmadığından 600 ýyl öň edilen peygamberlik. Ene şu peygamberlik täze ahda amala açdy. Ene şu 31-nji babda näme diýip otyr? Öň köne ahda edilen baglaşyk bilen täze ahdy deňeşdirip otyr. Näme diýär şonu? Bu ahd diýär men köne ahdim. Ene siz onu dinlemediňiz diýär. Siz men ahdim bozduňuz diýip köne ahda edilen bagla. Siz bilýäňiz Israil bilen Hudaýyň arasynda nähil gatnaşyk bolan. Israillar Hudaýy dinlemediler. Soň ýene de başyna betbagçylyk iýnende Hudaýa agladylar, gygyrdylar, dilek etdiler. Ýene Hudaý olaň dilegini eşitip dilegine jogap berýär. Soň ýene biraz Hudaýa iman edip, soň kynçylyk gelene ýene de Hudaýy ýatdan çykaryp otyrlar. Şo barada aýdylýar berdi. Ata-babalar Müsürden çykarmak üçin şo döwürde eden ähdim ýaly däl diýip men täze etjek ähdim diýär. Hudaý şonu öňünden aýdyp otyr İsa Mesih Müsü bilen täze ähd ediljekdigini. Şo döwürde siz men ähdimi bozduňuz diýär Hudaý. Ýöne diýär, indi şu günkü men Israil halky bilen täze İsa Mesih Müsü bilen ediljek ähdim diýär. Ene şu diýär, ol başgaça. Men kanunym siziň ýürekleriňizde ýazylar diýär. Täze. Şu wagt İsa Mesih öz mukaddes ruhunyň üstü bilen biziň kalbymyzda ýaşaýar. Şo barada gurun etýär berdi. Biziň kalbymyzda ýaşap, şoň üçin men kanunymy olaryň içine ornaşdyryp, ýüreklerine ýazaryn diýär. Men olaryň Hudaý bolaryn, olaryň men halkym bolar. Mundan beýlek hiç kim öz dostuna ýa-da öz doganyna Rebbi tanaň diýip öwretmeýär diýär. Sebäp olaryň uldan kiçe hemmesi meni tanar diýip İsa Mesih şol Yermeya 31-nji babda aýdyp otyr bize. Men olaryň ähli etmişlerini bagşlaryn diýär. Hem olaryň günälerini inni ýatlamarnam diýär. Eger biz iman edip ýaşasak İsa Mesih'e, şol İsa Mesih'in haçda döken ganynyň üstü bilen biziň günälerimiz bagşlandy. Geçen döwürde etjek günälerimiz hem şu günkü de edip oturan günälerimiz, geçen döwürde eden günälerimiz hem hemmesi
İsa Mesih'in kanı bilen yuwuldy. Bizim günahlarymyz bağışlandy. Hem Hudaý bilen aramyzdaky gatnaşygymyz dikeldildi. Siz bilýäňiz täze ahd baglaşjak diýär şol 31-nji aýatda 20-31-31-de Hudaý olara şu barada anyk aýan edip ötýär. Öz kalbyny açyp Israillara aýan edip ötýär. Men täze ahd siziň bilen baglaşýan diýär. Soňam ol 32-nji aýatda şu bu ahd öňkü köne ahd edilen ýaly ahd bolmajakdygyny aýdyp ötýär olara. Şol Musa bilen edilen ahd bu köne ahd. Til ýadyňyzda bolsa bilýänsiňiz 10 tapşyryk. Geçen gepleşigimizde şoňa serede geçdik. Şol 10 tapşyrygyň üstü bilen Hudaý bilen Israil halkynyň arasynda Musaň üstü bilen ahd edildi. Ene köne ahdy Hudaý ýewreýler eger olar Hudaýa tabin bolsalar, onuň aýratyn halky boljakdygyny şo köne ahdy wada beripdi. Ýadyňyzda düşýän bolsa Israiller şo ahdy bozdular. 10 tapşyrygy hem ýerine ýetirmediler. Ýöne täze edilen ahd bu şertsiz ahdyny görkezýär. İsa Mesih'in üstü bilen edilen täze ahd şertsiz ahd. Ýene de 34-nji, 33-nji, 34-nji aýatlarda da şol täze ahdyň täze ediljek ahdyň haýyrlaryny görýär. Şo ýerde agdalyp geçilýär. Şo nähili täze baglanşyljak İsa Mesih'in üstü bilen ediljek ahdyň haýyrlary näme? Şoňa teredelin. Ilki bilen bu Hudaý bilen biziň aramyzda şahsy gatnaşygyň boljakdygyny agdaýar. Hudaý barada her kimde bir içkin bilimiň boljakdygy barada agdalýar. Ene biz şonu gördük. Ýadyňyzda bolsa, men täze ahdymy diýe oň ýüreklerine ýazaryn diýipdi. Ýadyňyzda bolsa. Ende mundan beýlek hiç kim Rabbi tanaň diýip öwretmedi. Olar her kim men tanar diýip şo barada aýdyp ötýär. Ene biz şonu görýäs. Hudaý barada içkin bilimiň boljakdygyny, şahsy gatnaşygyň boljakdygyny görýäs. Ene şular täze ahdyň haýyrlary biziň üçin peýdalatlar. Ýene de 34-nji aýatyň 2-nji bölüminde men olaň etmişlerini bağışlap gaýdyp günälerini ýatlamaryny diýip ötýär. Hudaý aýdyp ötýär şonu. Ene şu täze ahdyň esasy, İsa Mesih bilen edilen ahdyň esasy şol. Hudaýyň halky bağışlajakdygy wada berilýär. Günäleňizi. Siz ýene de bilýänsiňiz Debur kitabynda da Dawud paça nähili dilegler etýär. 24-nji babda bilýäňiz Debur 24-de de ol meni şol öňkü eden günälerime göre ýatlama. Ise meni seň öz wepalygyňa, öz süýgüňe göre men ýatla diýip dileg etýär. Ene şu täze ahdyň esasy şol. İsa Mesih bizi öz süýgüsine göre, wepalygyna göre ýatlaýar. Hem biziň günälerimiz bağışlaýar. Bu biziň Hudaý üçin etýän işimize bagly däldigini görkezýär. Nähili gowy iş etjek bolup bereli. Hudaýyň süýgüsi oňa bagly däl. Eýsem bu Hudaýyň biziň üçin näme edenligine bagly. Hudaý biziň üçin näme etdi? Öz ogly İsa Mesih'i şu dünýä iýberdi. Hem biziň günälerimiz üçin öz ogly İsa Mesih'i gurban etdi. Diňe ýeketäk bir sapar berilen kämil gurbanlyk. Enne biz gaýta gurbanlyk etmek gerek däl. İsa Mesih şonu bir gerekde biziň günälerimizi ýuwup bildi. Şoň üçin Hudaýyň merhameti biziň nähili iş etýänligimize bagly däl-de, eýsem Hudaýyň biziň üçin näme edenligine bagly. Şoň üçin İsa Mesih'e iman etmeklik gaty wajyp. Täze ahdyň ilkinji 4 kitaby siz bilýäňiz, şu Hudaýyň ýokarda agdalanlary nähili ýerine ýetirendigini bize görkezdi. İlkinji 4 kitapda bilýäňiz näme bular? Matta, Markus, Luka, Yohanna kitaby. Ene şolaryň her birine biz görýäs. Şol näçe 600 sany peýgamberlikler bar diýdik biz İsa Mesih'in şu dünýäge gelip haçda ölüp biziň günälerimizi öz üstüne aljakdygy barada, şu İsa Mesih barada edilen peýgamberliklerde şu 4 kitapda siz görüp bilýäňiz. Matta, Markus, Luka, Yohanna. Ene bu 4 kitap 4 adam tarapyndan ýazılan. Siz bilýäňiz Matta, Markus, Yohanna olar İsa Mesih'in şagirdleri bolan. Ýöne biz Luka barada da bilýät ki awadatları ol doktor hem tarihçi bolan. Ol bar dady detallaýyn bize habar berýär, siz şonu görýäňiz.
Matta ol nähili bolon? Şol öz İsa Mesih barada aýtýandadyna ol bilimli adam bolon. Siz ýadyňyzda bolsa bilýänsiňiz ol salgytçy bolon. Salgyt ýygnaýan adam eken. O nädip İsa Mesihi ilki gören badyna on kalby üýtgedi. Soň şol halky aldap alan salgytlaryny ýygyna gaýtaryp berdi. Siz Matta kitabyny okaň şonu özüňiz. Ol köne ähdi öz şol hoş habarda Matta kitabyny nygtap geçýär şonu. Şonda berilen wadalar täze ähdi nähili amal bolanlygyny bize nygtap şonu gurrun berýär. Markus hem ol sada bolan adam, işleyen adam bolan eken. Olam şol Markus kitabyny okanyňyzda siz bilýäňiz ol İsa Mesihiň hyzmaty barada, hem oň ähli eden işleri barada bize habar berýär. Ol özü şeýle şaýatlyk eden. Şoň üçin hem öz eden şaýatlygyny bize öz hoş habarynyň Markus kitabynyň üstü bilen bize görkezip otur şonu. Soň Yohanna ol İsa Mesihiň iň ýakyn dostu bolan siz onu bilýäňiz. Şol mukaddes kitapda ol İsaň iň süýýän şagirdleriniň biri bolan diýip Yohannany şeýle suratlandyrýarlar. Siz onu Yahya höküminde de tanaýansyňyz ýöne Yohanna. Ol bize öz gözü bilen gören bar zatlaryny jikmejik habar berýär. Bu Yohanna kitabyna şeýle 1-nji Yohanna, 2-nji Yohanna, 3-nji Yohanna kitaplaryna da öz gören zatlaryny şeýle hem ilham kitabyny siz bilýäňiz. Şonu da aýalyk kitabyna başlaň. Aýalyk kitabyna ol ýadan şol häzirki bolup geçip oturan zatlaryny gelecekki döwürde ol Patmos nämetinde bolana ýerde şonu gören zatlaryny bize habar berdi. Ene şonu şu zatlar öwrenýär. Şu 4 ýazyjyň üstü bilen İsa Mesih barada edilen peýgamberlikleri olar bize açaçan aýdyň öz hoş habarlarynyň üstü bilen görkezýär. Ene şu 4 kitaplar İsa Mesih baradaky 4 habarlary bize görkezýär. Siz şolary ýene-de öz başda okap bilýäňiz. Matta, Markus, Luka hem Yohanna kitaplaryny okaň ýene-de. Goýby tidiň kalbyňyzy ruhlandyrdyň. Ene biz şol bir wakalary, olaryň hersi şol bir wakany suratlandyrýarlar. Täbi şol üçtü diýdim Matta, Markus, Yohanna, İsa Mesih bilen oň şagirdi bolanlar. Şu 4 kişiniň ene biz görýär, şolaryň her biri öz görellerine şaýatlyk etdiler. Ene gelin häzir Matta kitabynyň 1-nji babynyň 17-nji 25-nji aýatlaryna şol İsa Mesihiň şu dünýä gelişi barada ilkinji nädip oň şu dünýä geljekdigi barada edilen peýgamberlikleri seredip geçelim. Şeýlelikde Ibrahimden Dawuda çelli bolan nesiller jemi 14 arkadyr. Dawuddan Babel sürgünine çelli hem 14, Babel sürgününden Mesih'e çelli hem 14 arkadyr. İsa Mesih'in doğuluşy şeýle boldy. Onuň ejesi Meryemiň Ýusuf bilen adaglyka bir-birine ýanaşmadan öň mukaddes ruhdan gowruli bolanlygy äşkar boldy. Onuň adamsy Ýusuf bir dogry adam bolan soň onu utanjy goýmak islemän, ýaşyrylyk bilen boşatmagy ýüregine düwdi. Emma ol bu zatlar hakda oýlanyp ýörkä, Rabbim bir periştesi onuň düýşüne girip, "Ey Dawud ogly Ýusuf, sen Meryemi özüňe aýallyga almakdan gorkma. Çünki onuň gowresini dören zat mukaddes ruhdandyr. Ol bir ogul dograr. Sen onuň adyna İsa dakarsaň. Çünki ol öz halkyny günälerinden halas eder" diýdi. Bularyň hemmesi Rabbiň peýgamber arkaly aýdan şu sözüniň ýerine ýetmegi üçin boldy. Ine bir gyz gowruli bolup bir ogul dograr. Onuň adyna Emanuel dakarlar. Ene bu Hudaýyň biziň bilenler diýen manyny berýär. Ýusuf ukudan oyanandan soň Rabbin periştesiniň tawşyryşy ýaly aýalyny aldy. Aýaly ilkinji oğluny dogurýança onuň ýanyna ýatmady. Çağanyň adyna bolsa İsa dakdy. Ine şu aýatlarda biziň görüşimiz ýaly Ýusuf hem Meryem barada köp zatlar öwrenýär. Ine Matta bize İsa Mesih'in nähili doğuluşy barada şonu bize gurrun berip otur. Täbi siz bilýäňiz, ene ol şol İsa Mesih'in döwründe oň şagirdleriniň biri bolan edik, Matta salgytçy bolan. Şu öz gözü bilen gören zatlaryna bize şaýatlyk edip otur. Soň biz nädip iman etmäni bilýär. Ene biri bize öz gözü bilen şaýatlyk eden zadyny aýdyp otur. Soň biz nädip
imansız bolup bir şeýle ýagdaýda. Ene siz öz durmuşyňyzda oýlanyp görüň, size biri görün zady barada görüň berýär, goňşuňyz ýa joraňyz. Siz şonda da imansyzlyk etýäňizmi ýa-da şoň aýdyp oturan zadyna ynanýaňyzmy? Ene bärde matda bir men şunu gözüm bilen gördüm, şonu size aýdyp oturýaryn diýär. Bir de şeýle ýüzlenýär. Bärde biz şol Meryemiň mukaddes ruhdan gowrul bolanyny görüp otyr. Mukaddes ruhyň üstü bilen, Hudaýyň gudratynyň üstü bilen oň gowrusyny çağa bolup soň gudrat bilen İsa Mesih'in şu dünya gelenligini bize görkezýär. Ene oň adamsy oňa ilki iman etmedi. Täbi siz bilýäňiz o döwürde durmuşa çykmadyk ýaşky kim bilýär? 14 ýaşynda, 15 ýaşynda Meryem. Soň ol mukaddes ruhyň bilen gowrulu bolup otyr, o adagly Yusuf şüphelenip otyr. Elbetde bizim ilki şüphelenýär. Nädip? Kim inanyp bilýär şol mukaddes ruhdan gowrulu bolup diýsen şu döwürde? Meryem gaty kynçylyklary öz başyndan geçiren bolmaly, töwregine, goňşularynyň arasynda da. Ene soň ýene Hudaý oň adamsy Yusufa görnüp, sen Meryemi özüňe aýallyga almakdan gorkma. Çünki oň gowrusyny dören zat mukaddes ruhdandyr diýär. Oň gowrusyny dören mukaddes ruhdandyr. Ol bir ogul dograr, sen oň adyna İsa dakarsyň, çünki ol öz halkyny günahlaryndan halat eder diýär. Şu ýerde de gaty gudratly peýgamberlikler barada aýdyp otyr. İsa Mesih diýär. Mesih biz näme diýdik? O saýlanan biri. Wada berilen. Hudaý tarapyndan saýlanıp seçilen diýmekligi aňlatýar. Ene Yusuf Meryem barada ilki nä dogry pikir etdi ýöne Hudaý oňa öz planyny amal edenden soň ýene de Meryem bilen durmuşyny dowam etýär. Ene biz şonu görýäs bärde. Oňa Hudaý Meryem aýallyga almakdan gorkma diýdi. Oň gowrusynyň çağa mukaddes ruhdan diýär, biz şonu görýär. Oň adyna İsa dakyljak diýip şonu näçe ýyl mundan öň peýgamberlik edilip, ene şol peýgamberlikler amala açdy. İsa Mesih halky öz günahlaryndan halat eder diýär. Halky biri öz günahlaryndan halat etjekdigi barda peýgamberlik edilen. Hudaýyň hemişe şol etjek diýen zadyny amal etýändigini biz görýäs şu peýgamberlikleň üstü bilen. Hemme şol Rabbin peýgamber edilen arkaly sözüniň berjaý bolmagy üçin şu zatlar boldy. Ene şol Meryem gowrulu bolup, ogul doğurup adyna Emanuel dakdy. Ene bu İşaya peýgamberiniň 7-nji 9-njy ayatlaryna wada berilen zatlar. Hudaý biziň bilen ýa. Siz Hudaýyň siziň bilenligine iman etdiňizmi şuň? Men sizi şu ýerde aýdylan hakykatlara iman edip ýaşap Hudaýyň siz bilenligini hemişe öz kalbyňyzda saklap imana berk turmaga çağırýan. Şu peýgamberliklerin hemmesi hak. Gynantagan biziň şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Häzirlikçe hoş sag bolun. Men ýene de sizi indiki gepleşige goşulmaga çağırýan. Sag bolun. Sana tapşırdım.